Äý Jümmi! Sen näme-ow, hä? Iş bile däl-ow. Eý, mydama äýnegiňe güýmenen bolup ýörsüň-laý. Eý, äýnegiň-ow ýerinde duraýsyn-ow, ýerinde. Al ýeri äýnegiň. Wah, düşün Damkratjan. Näme? Weý, Garlyjan. Ine, ýeri şu. Ýeri bolsa, haçan görseň ýokaryk şeýden ot tutan bolup ýörsüň-laý. Iş bile bolaý-ow, Jümmi, iş bile bolaý. Ataňzyň näme diýsene. Essalawmaleýkim. Gaýyn kaka hotmäde. Garly kaka. Gowy mekan. Nähili atdaş gowy. Olam how bir özüň dunda gygyryp otyrsyň. Ýok gygyramok-ow. Il he şu wagt diýen naharyňy iý wagtynda iý diýen nä bir garry adam da how. Jümmüş-ow aýlanyp ýör-ow iş. Nahar zady bilmez gaýyn kakam. Bir işe başlasa agşama çenli gidýär. Hawa şo güýmenip ýör där-ow hawa. Bar iý naharyňy iý uly il naharyny iýip ýör-ä how. Bar naharyň geldimi? Sen dynç al gaýyn kaka. Hawa bar naharyňy iý. Bolýa bolýa. Aý naharyň bilen bol. Bar bar nahar aý tüweleme. Aý, Iş nähili iş? Iş gowy, Hudaýa şükür. Iş bilen näleý? Oýaňy gapydan girdim, ol bir işgärem ýok-laý. Eý. Diňe ol daýym bile ikiňizle. Hany galan nirde ol? Gidemde-de otyrsyň, gelemde-de otyrsyň. Bir aramdan özüňem işlä-how. Işläp ýörün-ä men şu aý, işläp ýörün-ä saňa oturan ýaly görünýän. Gapydan girdim, ol şu taýyk ýetýänçäm diňe meňkiler işläp ýör. Senem işlä-how bir zat. Nähili seňkiler-ow, näme seňkiler bärde? Aý, gaýyn kakam işläp ýör, ana o taýda inim bar, barysy Senem işle-ow, haçan gelsem otyrsyň-aý. Ýok, eý, atdaş, sen bar. Atdaş diýme-how. Aý, saňa-da şo damkrat diýýärler dämi? Otur-how. Eşdäýmesinler diýýän-aý. Aý, bärde-de öwrenerler-how. Aý. Sen gelýän wagtyň-how, biziň işgärlerimiziň nahara çykýan wagty gelýäň-ä-how. Nahara çykdy işgärler, onuň ýarsy iýdi, ýarsam şu wagt nahara çykdylar-da-how. Aý, men-ä şu wagt işlerimi aňyrda tabşyryp gaýtdym. Hawa. Marmollaky. Hawa. Nesip bolsa şu wagt ýene birini açjak bolýan. Eý, Marmol, sen bar-a şeýdip gatnap ýörme-de. Eý, gel ikimiz ýerimizi çalşaýaly-la. Näme üçin? Men Marmola geçeýin, senem bärik geç, elje. Ol taýyny ýaňy urup durduk. Ine nesip bolsa bajam, bu Galkynyşdanam täzesini açjak bolýar. Oho, Galkynyşdan? Hawa. Heý, o taý onda men, men, meni goýma. Seni goýmaz. Men, meni goý, meni goý, meni goý Ýok, diý. maňa Meni goý seret diýdiňmi? diýdi ol aslynda. Meni goý diýdiňmi? Maňa seret Meni, diýdi. meni, meni. Aýtdym ýöne sen däl. Näme üçin? Gaýyn kakama aýtdym. Kim gaýyn kakaň? Jümmi daýyma aýtdym, Jümmi daýy. Jümmi daýyň bolmaz-a-how, Jümmi daýyň nähili-aý? Jümmi salyp berdim. Ýok, galanynam. Eý, siz ýöne sepleşip gidip otyrsyňyz-a-how. Galanyna men nahara çökemizde diýdi, maslahat ederis, Garly kaka-da aýt diýdi. Hawa. Bärik Böwenjige geldi iýip içip. Aý, başlyk gelen bolsa näme üçin aýdaňok-aý? Ýüregimi ýardyň, men şoň üçin geldim-dä. Eý, başlyk gelen bolsa, hä, başlyk gel, başkan at diýdiň-laý, gaýdyp bar-ow. Hemme zat, hemme zat ol işgärlere aýdyp ýörmeli-dä. Eý, başlyk gelen bolsa, başlyk geldi diýip aýtda-ow, nähili adam ekeniň-ow? Başlyk gelende men öňünden çykjak bolup durdum bar-eý, nähili adam-eý sen-eý? Eje, eje, nahar bişmedimi-aý, aç öldüm-ow. Nahar bişdi oglum, häzir nahar guýup otyryn Umytjan. Ine, Al oglum şuny eneňe eltip ber, me. Al, al. Bismillahirrahmanirrahim. Hany Azatjan gelmedimi? Siz arkaýyn iýiberiň diýdi. Azat men işli gijräk geljek diýdi. Wiý, gijräk geljek. Hawa, gijräk geljek diýdi. Bolar, bolar. Bolar, bolar. Alyň bakaly. Suw, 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 suw diýýär o, suw. Suw. Eý, suw. Suw. Eý, inim men saňa getir diýip otyryn o, suw. Ana, ana. Şatlyk. Şoň bilen ýeriňi çalyşýaň-aý sen, eşitdiňmi? Maňa seret-ow, ýeriňi çalyşýaň şoň bilen, eşitdiňmi? Düşnüklimi? Eý, näme-ow sen başlyk ýaly bolan bolup oturýaň-laý? Näme maňa mölerip seredýäň-aý? Garry kaka, ikimizem deň adam-a, ikimizem kasada otyrys. Deň işgär? O nähili deň işgär-ow? Men senden azajyk ýokarrakda otyryn, hawa. Näme? Kömekçiň kömekçisiniň Kömekçisiniň kömekçisi-dä men näme? O taýda azajyk senden ulurak bolýan-da-how. Iş buýrulanda ed-ow, eşitdiňmi? Düşnüklimi? Maňa soňam mölerip seretme, suw diýen bolup. Eýle kim şol? Eý, Jümmi! Jümmi! Eý, näme-ow sen-ow? Işiň bilen näl-ow? Hä? Işläp ýörsün. Näme işleýäň-ow sen-ow, hä? Gözüňe äýnek dakan bolup-ow. Gözüňe, eý, äýnegiň nämä geregi saňa? Äýnek nämä geregi? Dakynmaly-la, nädeýin? Dakynmaly-la, dakynsaň gözüňde dursun-ow, gözüňde dursun äýnegiň. Dur-a. Mydama eliňde-how seňki. Eý, seň äýnek gözüň gowy däl bolmara-how. Gözüň seň äýnegiň daşynda dur-a-how. Hä? Edil beýle däldir-le. Hany seret maňa. Ine, ýok, ýeňsämde däl, gözümde dur-da. Gözüň daşynda dur-a-how onsoňam äýnegiň-ow. Näme-how sen uzak gün şo äýnegiň bilen-laý, hä? Oho, äýnegimi dakynaý diýip başlyk rugsat berdi. Ýo, başlyk rugsat berdi. Welin bar-a-how, o uzak gün ýa ony şeýdip süpüren bolýaň, beýdip ýokaryk tutan bolýaň. Nä ony dürbüm-ow seň-ow, hä? Hiý, sende ynsap diýen zat barmy? Aý, bilmedim. Nämäni bilmediň? Ynsabyň ýokmy? Bar. E, onsoňam sen bar-a başlyga gyzyňy berdiň-de, köre-köne edinip. E, durşuna bir maşgalaňyzy salaýdyň-laý. Durşuna siziň iýlen çalanyňyz-ow şuň içi-ow. Beýtmesene-how, Jumma-ow. Eý, bir nähili-ow? Hä, haýsysyna gatyrak gygyrsaň, degmesene. Meniň aýalymyň jigsi-dä diýen bolýaň-a. Ýa oňa gygyrýaň, degmäý oň agamyň ogly-la-ow. Nädip ýörsüň-eý sen-eý? Eý, Jümmi. Wagtam kratsa. Näme? Garly, düşün, men işimi edip ýörün. Işiň bile bol-eý. Boldy, boldy. Işiň bile bol, Jümmi. Bolar işläp. Uzak gün äýnegiňi süpüren bol. Eý, at berkäň bir jübüňe salaý-ow. Ynha, boldumy? Onam gözüňe dürtüp iş bolsun. Ýöre. Nemelaý? Näme mölerip otyrsyň-ow? Ýa senem şolardanmy? Ýaňky Jummy daýym-da meň. Aýtdym-a-how, şolardansyň diýdim-ä. E, onsoňam men senden bir zat soraýyn, Nisa. Sora, sora. Eý, ýaňky näme domkrat zat diýen bol, men ýokkam näme gürrüň etýär şolar? Aý, ýok domkrat, men-ä eşdemok. Wiý, Garry kaka, men-ä eşdemok hiç hili hiç zat. Ohow! Näme-how sen-ow? Ýa köwretýämi siz-ow? Ýok, şu wagt agzadyň, ony dilime geldi. Hä, bol, dilime geldi diý. Hawa, dilime geldi. Gaýtalaýma ony ýaly. Boldy, boldy, domkrat. Boldy. Akyllyja bol-ow, akyllyja bol, eşitdiňmi? Boldy, boldy. Ýeriňi çalyşýan-ow sen-ow. Boldy, boldy. Ýeriňi at berke atagyzy alyp gitýäň häzir, eşitdiňmi? Başyk geldiňizmi? Gowumy ýagdaýlar? Aý, tüweleme, tüweleme, başyk gowumy? Başyk gowumy jan saglyk? Gowumy? Geldiňizmi sag aman? Hawa, gowumy özüňiz? Gowumy Isa ýagdaýlaryňyz? Itler gowumysyňyz? Isa bäri bir azrak görünýän ýaly lustralar. Şu ýerdäki lustralar gitdi. Ammardan çykaryp täzeden düzüp dakyp durlar başyk. A, dogry, dogry, dogry. Başga başga näme bar? Şu wagt täze telewizorlarymyzy düzüp ýerine goýup. Hemme zat gül ýaly, gatar gaýyn olur, hawa. Otur, otur, gel, otur. Gel, işiň bile bolsana, işiň bile bol, işiň bile bol. Aý, otur, aý, otur. Hemme zat arkaýyn ol, gaty, gaty gowy, hawa, hemme zat ýerli ýerindedir. Haý, arkaýyn ol, gaty arkaýyn ol, hemme zat bar. Şeý, hawa, alyjylaram tüweleme kän. Waleýkim essalam. Aý, men baramga işleme diýen. Oňat, oňat. Ýaşlar işlär diýen-de, hawa, dynjyňy al-ow, dynjyňy almaly sen, köp işlemeli, hä? Gaýnym diýýän bir saglyk-amanlyk soraşaýyn-a, dur-a. Hawa, menem şoň üçin diýýän-de, hawa. Işläp ýörün, sag-aman. Bar içerler hemme saglyk, sag-aman. Bolýa, kemçilik ýokdur-a. Ýok, ýok, gaty gowy. Bir agyrrak bolýan bolsa bolmasa başga ýeriňi täzeläýin, Myrat aga. Ýok-la, ýok. Şu işläp otursyn bolýa. Ýok, menem aýtdym-la başlyk, bolmaz edenok, hawa, ýok, ştaýym gowy diýýä-de. Gaty arkaýyn bol, men kän işledemok-laý muny. Sag boluň, saňa ýalkasyn, gaýrat ediň, Myrat aga. Gaýrat ediň. Işiň bile bol, hol äýnegiňi süperde otur. Ýeňilräk ýerde oturaý diýelim. Sag boluň. Bolýa, bolýa. Jümmi, şundan ýeňil iş tapmaýaň-ow. Gowy, başga ýere geçjek diýäýme, eşitdiňmi, usta diýýä, işiň bile bol. Bolýamy? Başga ýere geçjek diýip, neme edip görme, eşitdiňmi? Hawa, başlyk. Aý, geç diýýän bol, geçenok-la. Hawa, eşitdi, öňem aýtdym-laý muňa. Gaty arkaýyn bol. Ammarlar nähili? Ammarlar dolup durandyr başlyk, gaty arkaýyn bolgun, hawa. Siz dolýaňyzmy, satýaňyzmy ol zatlary? Satýas başlyk, satýas, onsoň ýene gelýäs, ýene äkitýäs, ýene getirýäs, ýene satýas, gaty arkaýyn bolgun. Hawa, hawa. Başlyk, Galkynyşdan täze dükan açjaň diýýär, hawa. Eşitdim-laý şony, hawa, oň bolsun, hawa. Oň bolsun, oň bolsun, hawa. Hawa, şapakda, ine, şapak. Öýüme-de ýakynjak da bäri. Onuň başlyk bar, aňryk bir meni goýmagyna, hawa. Ýetişip bilmeýän men, hawa. Dogry. Aý, ýöne sen goýsaň men ýetişerin, gaty arkaýyn bol başlyk, hawa. Ýok, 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 Garry kaka, sen arkaýyn bärde iň esasy işgärleriň biri. Hawa. Işden ýöredýäň. Ha, boldy, boldy. Şonuň üçin aňryk başga birini men hyýal edýän. E, bol, bol, bol. Aý, birden hyýalyň üýtgese aýdaý başlyk, men hyýalym üýtgese men barýan. Galany nesibe. Hawa, nesibe, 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 hawa başlyk. Hawa, siz ýaşulular bilen maslahat. Bor başlyk, gürrüň gutardy. Gaýrat et. Ýer ýerinedir, doly. Hemmesini getirdiler. Dolduryp goýandyr başlyk, hawa. Ha. Şundan 80 geldim bize näçe? Ýok, bu başlyk gelende şundan 180 geldi. 180 geldi bolmara. Şuňa 80 zandyr aldy-da. Aý, başlyk gaty arkaýyn bol, hawa. Eý, o zaman bara başlyk. Şo diňe ho galkyşdan açyljak bolýan ýer bar-a, şony gaty gaýyp etýän-dä, ho. Alada edýän. Aý, başlyk birden diýen, neme edip, başlygyň ýeke özüne-de kyn bolaýmasyn diýip bar-a, ho. Şundan müň sany geldi başlyk. Ha, eljiden. Hawa, gaty. Indi şuň Bahalary nähili çykarýar? Bahalary, bahalaryny bar başlyk gaty amatly edip goýduk hawa, gaty amatly hawa. Aý, gelenler alyjylar bar-a, neme etmesin diýdik-de. O diňe şäher üçin däl, biziňki obalar. Hawa, Aşgabada-da ugradyp otyrys, hawa. Ýaňy iki konteýner ugratdym başlyk, ynanýaň. Hawa, gaty arkaýyn bol başlyk. Eý, bu biziňki ýaly bar-a, arzan bahalar bar-a, ýokdur, hiç, hiç ýerde-de ýok. Diňe bizde bar, hawa. Gaty arkaýyn bol başlyk. Gaty arkaýyn bol. Ine şu ýöne bolmara başlyk. Ol şu Galkynyşdan açylýar diýýän şol gaýgy edip ýörün araý meni. Alada. Hawa şu gije gündiz aladam şo-da başlyk. Gel doganjygym gel. Aý geldik. Onsoň gowumy gyz sen ýagdaýlaň? Gowy doganjygym gül ýaly. Bizem gowy. Şeýlemi? Aý bolaýypdyr tüweleme. Bu Mekan düşürip gitdi meni. Oňarypsyň doganjygym. Wiý, ýogsa-da gaýynenem otyr ana. Ýör ýogsa salamlaşyk gaýdaý. Goýaý-a gyz, goýaý-a gyz, bor-a. Gyz, özüm şo gaýyndan baran günüm oba gat göçüp gaçyp gitdim-le gyz, bor-a gerekmi gyz şo. Häzirem barsaňam bir bir paýhaslysyrap bir owadan gürrüňlerle kelläni agyrtýarlar gyz. Ýok, gyz gerek. Hä? Hä? Gyz! Näme? Doluja hyýar çykaryp salyp ýöri. Saglyk, gowulyk iýmek üçin çykardyk. Şeýlemi? Şeýle. Dogrudanam? Dogrudanam. Aý bolýa. Özüň etdiň olam. Özüm etdim şony. Senem bar-a, ot dolduň şu taýyk geldiňde bir hili bar-a, öň-ä bir münýä zat bilen gaty ugruňam ýokdy welin bar-a. Ondan gyýw, nememi? Bu äriň bar-a. Hawa. Seň äriň. Hä. Onuňam bar-a. Gözüne gara äýnek, ak äýnejik dakynyp her hiljek bolan bolup, darajyk balak geýen bolup, ýaman bir hili jiňkilleýär-le gyzlara. Wiý, Dursun, o näme diýdigiň-oý? Goý, näme diýdigim bolsun, ana meň öýümdäki gyran degen, düzelmän geçen ters gyran degen bar-a. Ana egninde 50 manatlyk o o sportuň futbolkasy, bul sportuň futbolkasy diýip bir ýerden-ä tapyp gelýär, bir hili bir hili zatlar. Uly iş bolýar, şony düzedip bilmedim-de. Şu erkekleri sähel gowşak tutdugyň, pauza berdigiň göni nexte basyp geçip gitýändir. Şony ýadyňdan çykarmagyn jigimjan. Wah Dursunjan bolýada. Umuman näme bolsada şu Azadyň janym, akylym, ol dünýem, sen ömrümiň manysy, o mysapyr gürrüňlerine ynanyp oturma gyz, o getirýän bu bolar bolgusyz podarkajyklaryna, sowgatjyklaryna özüň oýnadyp ýörme gyz. Hawa. A gyz meň-ä özüm şeýle. Azatjan günortan öýe gelende-de, köneje eşijeklerini çykardyp, täzeje eşijeklerini geýdiripjik goýberýän. Men bar-a. Hawa. Bir haýyş bilen geldim. Aýt doganjygym, menden bitjek bolsa mesele-dä. Waý, senden bitýär ol, başga kimden bitsin, men gelmen-ä senden bitsin. Şeýlemi? Hany aýdanyny bir eşideli. Neme-dä jigimjan, maňa bir hara, köpem däl bir, neme, on-ýigrimi müň manatjyk pul ber. Şeýlemi? Onda Dursunjan häzir Azatjan işden gelsin. Men bir soraýyn, maslahat edeýin. Onsoň razy bolsa men saňa elinjek gowşuraryn doganjygym. Gyz, şon ýaly on-ýigrimi müň manatjyk-da erkekden bu bir sorap durarlarmy gyz? Öýüň içindäki zada sen jogap bermeli. Daşyna çyksaň hawa, onda hasaba dokasaň bolýar. Wah Dursun jan sen bu zatlara düşüneňokda. Men Azatjandan bidin öýüň ýekeje manadynam gymyldadyp bilýän däldirin. Sen şoňa düşün doganjygym. Oňa nememi şu wagt jaň edip sorasaň bolanokmy onda. Wah doganjygym ol bu wagt işli aladalydyr. Men oňa jaň edip bimaza edip bilmerin. Bolup duranda gyz menä gitdim. Weý ýogsa-da jigim jan. Ine äriň işden gelende birinjilik bilen telefonyny barla düşündiňmi telefonyny barla. Soňam üstünden. Dokusynyň ysyny ysga del duhyň ysy bolsa saňa next basyldygy düşündiňmi? Gyz üstaşgada seredäý gyz eltiňi oňaraý ýüzüňe ony muny çalyşdyr bir men ýaly bolaý. Hawa gitdim gyz bor sag bol. Wah borda. Bolýar how bolýar. Näme gerek zat bolsa SMS et gaýdyp maňa apparatura magazyna gir diýme. Bar içi men bar saňa. Her gezek bir gezek ütük. Ýene bir gezek başga zat müň işim bar oňa. Boldy SMS ýazaý. Klient gelende zat edende bir turup bir salam selik ýokmy ýaşuly? Waleýkim. Gowy ýagdaýlar geldiňizmi sagaman? Geliň geçiberiň hawa. Hawa. Apparatura magazin şu? Ýok apparatura dä bäri bara. Ýok bäri LG kondisioner, holodilnik, marodilnik, telewizor, mikrowolnowka, kir maşyn, termos, çaý, hawa. Näme gerek? Sen ýaşuly oturan ýeriňde söwda edýäň. Ýok, dik durubam söwda etýän, hawa, dik durubam, hawa. Näme alasyň gelýär? Ýa oglanlaň biri aýtdy, oglanlaň biri aýtdy maňa-la şo taý bar-a LG magazynda diýdi. Onsoň aýratynam şo taýda bir gowy işgäri bardyr, amatly hem berýär bir Garly Damkrat diýdi. Eý, ol Garly abaý Damkrat öýlän geler, hawa. Hä, ýokmy bar? Ýok, şu wagt ýok. Hä, öýlän geler. Hawa. Bolýa, men onda öýlän geläýer. Ho, ine, ho, gel, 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 men ho şol, neme, Damkrat, gel. Senmi şol? Hawa, hawa. Gowumy, näme gerek? Meň almaly zadyma birinji bilen-ä bar-a şol, näme, nahar gyzdyrylýanyň ady näme şu öýdäki bar. Mikrowolno, aýt, mikrowolnowka, taýyn. Ol-a eýýäm han maşyn, nirde ulagyň bardy? Dur-a, hä? Yzyny diňle-de, jana. Konsener bar, konsener bar. Ýok, altmyşlyk konsener bar. Şol altmyşlykdan akyp gör. Näder öýüň daşynda lyžaly aýlanar ýörersiň-ow, hawa. Damkrat aga. Öýüň içine daýyn bar-a, gapyny buzly edip taňk-taňk-taňk edip döwüp girmeli-ow. Garly damkrat dälmi sen? Hawa, hawa, garly damkrat. Gel onda bir bile görelik. Ýör, bile göreli, ýör Isa. Sen gerek däl, sen gerek maňa. Ýok, bulam ýanymda kömekçim-dä. Hä, bile gidýäňiz-a? Hawa. Gel. Sen geldiňmi? Hawa, men geldim. Gowumy? Hudaý şükür, nähili ýagdaýlar? Çagalar gowumy? Hawa, gowy. Ne bu güllerem saňa. Waý, maňa gül getirdiňmi? Hawa, begendiňmi? Gaty begendim ýygynyň gowudygyny. A, ýöne bu gün meň doglan günümem-ä däldi. Sen bu gülleri nämäň şanyna aldyň? Bilýän. Sen meň ömrüm-ä, şoň üçin saňa getirdim. Sag bol kaptan. Begendiňmi? Begendim. Gaty begendim. Ne sumkamam al. Bolýar. Ejem otyrmy? Hawa, Çagalar ejem öz okuwda? jaýynda. Çagalar mekdepde. Ejeňem ýaňja naharyny iýdi. Boldy. Menem ondan aşhanada geliber. Ejemi göreýin häzir geldim eşikden çalşyp. Bolýar, geliber. Bolýar. Waý, bu gülleň gowudygyny. Sag bol Azat. Azatjan. Otyrmyň sagman? Geldiňmi balam? Bar eje geldim. Otyr oglum. Gowumy öz ýagdaýlaň? Hudaýa şükür özüň nähili? Men gowy-la balam. Siz gowy bolsaňyz men gowy-la. Gül ýaly oglum. Keýpiň gowy. Hemme zat gowy. Ejem jan, sen bagtly bolsaň maňa durmuşda hiç zat Saňa döneýin. gerek däl. Siz bagtly boluň balam. Ýüzüň açyklygyna döneýin balam. Balguzym. Nätýäň? Dünýä gelin bolup seredýämi? Waý, dünýä gelin, ýöne gelin däl ol. Bütin dünýä ol, dünýä! Janym ejem jan. Bu dünýede iň gowy gelin-ä ol, balam. Janym ogul, balam ogul. Sen bagtly bolsaň. Saňa bir zat aýdaýyn, dünýä gelin maňa seretýär oglum. Ýöne saňa-da ýaman gowy seretýär. Aý ejem, janyň sag bolsun. Menem günortana çörek iýin diýdim. Hem seni göreýin, çagajyklary göreýin, öýden habar tutaýyn diýdim. Sag bol balam, Taňry ýalkasyn. Bar balam, naharyňy iý. Hemme zadyňy taýynlap goýdy gelin. Bar balajygym, bar guzym. Bar guzym. Noş bolsun, bar oglum. Aýlanaýyn balamdan. Gel, gel, gel. Ine, ine, gel. Gel, ine. Görýäňmi muny? Ine şular bary mikrowolnowka. Ine, mikro, ine bäri bar-a, ine görýäňmi bular kir maşynlar. Ine bular pilisos. Ine muňa seret. Seret agam şu pilisosa seret. Ýör togam gerek ýa muňa. Ýör hawa ýör duran ýeriňde şat işletýäň. Guu. Tüýs agam beýläk tüýs, tüýs agam. Agam beýläk geç. Ine görýäňmi muny? Hany, hany, hany. Şu bar-a, köwşüň daşyndan joraby çykaryp alaýyn bärde. Ýok, ýok. Ýok, ýok, ýok. Bäý, bä, huf. Halas et, barýaňyz ýa halas et. Näme aljak? Bäý, bä. Şundan biri. Damkrat aga. Mundan-a biri. Ine mundan. Ine bular. Ikisi bir zat dämi o zaman? Ýok, üýtgeşik how hersi bir gök. Üýtgeýärmi? Hawa, hawa. Hawa ýakyn alsak bolarmy? Hawa ine şu gök gül, gök gül somsa salýaň-a. Hawa. Etledip çykaryp dur-ow. E, goýsana ýa. Waý hakyky. Biderek gürrüň etme. Hawa ine ýa-da ýumurtga salýaň, hamir bilen ýumurtgaly börek edip çykaryp dur. Şonuň bilen aýt. Hawa, haw, aýda, aýtda, näme Şol ýaly, şol ýaly. He, aýtda. Gel, gel, sen inim ber, sen, sen gowy düşündirýäň. Ine, şuňa salýaň, aýtma, hawa. Şuňa gök bolsaň salýaň-a. Hawa. Etleri çykarýaň. Hawa. Goýsana, biderek gürrüň etme. Alyp gör. Alyp göräý. Ýumurtga çakýaň, Hawa. köke edip çykaryp dur. Şöhdat, maňa ysgap gürrüň berýäňmi? Ýok, haw, näme ysgap, haw, ine, gör-ä, muny daşyndan gör-ow, aýdyp dur-a, muňa da seret. Ine, seret. Ýüklädimi? Urat şunam. Boldy, boldy. Gel damkyrat sen. Ýok. Damkyradam açyk ganaýly. Şular, şular gürrüňini okatýaňmy men? Ýok, özleri öwrenýär, öwrenýär. Bolýar. Hawa. Näme aljaň? Gara, seret. Ýaňky 85-den birini ugradym. 85-den, hawa. Hawa, ýaňky näme şol aýallaň ulanýan, hawa, şondan biri. Kir maşyndan biri. Kir maşyndan biri. Ýaňky nemäňizem Pylysatsyňyzam neme däl. Haý, boldy, boldy, boldy. Begensin näýdä, ha? Hawa, boldy, boldy, gürrüň ýok, nesip bolsa arkaýyn bol. Eýýäm öýüňize bardyk hasap edäý şony, eşitdiňmi? Tölegini Tölegini öýde ugrad, töle, ugrad. Ýok, häli şu taýda töläp gidiber, hawa. Hä, töleýäň onsoň gidiber, sen iriňden barar, barmankaň barýar hemme. Gaty arkaýyn bol, öýde-de töläp bolýar. Öýde oturan. Öýde töläp goýbereýin. Hawa, öýde töläp goýber, hawa, öýde töläp goýup giderin, öýde tölediňmi? Goýup gitsemem bolýar, hawa. E soň gelip göreniň goýup gidiber. Onsoň bar ýaňky zatlar sen barmankaň barar, gaty arkaýyn bol, bolýarmy? Aý, gaty arkaýyn bol-ow, näme? Näme diýdiňmi? Ýok, näme gulagyň agyrýarmy? Perdesini eşitdiň-ä? Hä, perdeli zatlymy muny ýa? Ýörite şular ýaly gürlemeli okadylýarmy? Ýok, okadanoklar, öwrenýär. Ine, muňa seret, muňa seret, görýäňmi? Maňa berýän berýär. Boldumy? Näme aljak, başga näme aljak? Aýt. Agam. Hä. Gerek berende bar, şu işläp gözüm görmedim. Bolýa, bolýa. Şunumy? Aýtdyň, şunumy? Ýaman köp gürlär. Men şuny halamok, ömrüme halamok men şuny. Şu, eý, bu bara ýok etjek bolup başlygyň gaýyny nary. Seň başlygyň gaýyn, meň başlygym gaýyn däl. Sag bol, sag aman. Sag bol, sag aman bol. Boldy, barýan-da häzir, arkaýyn bol. Obaňa salam aýt. Bolýa, senem salam aýt. Apylam indi men dostum-da kerwenjylaýym başam bar atçy. Öz oglanlar arkaýyn gepleşer. Adyň kim seň? Meň adymym Kerwen aga. Kerwen. Meňem adym Azat. Tanyşanyma şat. Tüweleme. Ine, aýtdy maňa gelmäkäm sizi öwdüler bir gysgajyk. Öwen ýerem bar, döwen ýerem bar. Ýöne köpräk öwdi. Sag boluň. Öwdi, Azatjan gowudyr diýdi. Özi başlygam bolsa göwni boş, göwnüne zat ýok diýdi. Aga menem bir işe alagam diňe bir şu magazin däl eleki önümçilik bilen meşgullanýan meşgullanýan ekeniň agam. Hawa Kerwenjan diňe bir magazin dälde islendik söwdadan oglanlaň başy çyksa sag bol jigim. Sag bol. Baş çyksa men açyp berýän oglanlar ýetişse bolýa. Hawa häzir-ä şol ýaly hudaýa şükür gowy işe gidişem gowy oglanlaram gowy. Onuň meni bir işe alsaňyz adym Kerwen-de. Onuň Yzyna sürlenşip sürlenşip geler kliýentler. Şu adam gowy, şu adam gowy. Ýöne meni alsa adam adama sebäp-dä. Olar mümkin meni işe alsaňyz şu kliýentleriň köpelmegine sebäp bolar. Nesip bolsa, nesip bolsa bir göz öňünde tutar. Adam adama sebäp diýýär-dä. Azatja bu agaňmy? Tanyşdyrmadyň ony. Ýok ýok Kerwenjan bi sürüjimiz bi Döwlet. Hä. Döwlet tüweleme depede zat galmandyr-a. Gelejem gün berenok. Onda näme-ow? Şo maşyn sürende şo aýnasyny açyp sürýär şo şemal onsoň öňdäki saçlary yza geçen şo. Hä, gelnejem gün bermeýän bolmaly-la, hä? Haýran galaýmaly. Bul agam näme? Bi Kadyr ady. Gelnejeň jigisi bolýar. Inimiz bolýar-da, jigimiz. Inimiz, jigimiz. Diýmek onda simeýin dolandyrýan ekeniňiz-dä? Aý hawa, şeý diýseňem bolýar. Aý onda maňa ýer ýok-da agam, hä? Kerwen jan, nesip bolsa saňa-da ýer taparys. Onsoňam Mekan jan baja Aýşeden soň sözüni ýere gaçyryp bolmaz-a. Bilýänsiň-ä Mekan? Hawa bilýän, bilen ýok, bu bilenok-da. Men soň aýdyp bererin. Dost maňa şu kärhanadan ýer tapylmasa dost. Hä? Saňa-da kafeden ýer tapmam. Gelnejem aýdan bir-iki däne. Bir zat ederis diýýän, bu gepleşiber. Iýiň-dä, iýiň-dä oglanlar. Hä, iýiberiň. Şu wagtdan başlyk diýibereýin-dä. Bir öwrenşeýin-dä. Sag bol, sag bol. Sizem öwrenşiň maňa. Sag bol. Aý, başlykjan, hoş bolsun. Sag bol. Sag bol, Kerwenjan. Alyň-da, näme, size-de atyp bermelimi? Haýran galaýma adama. Sizem şuny ýaly kärhananyň başlygy bolup, size-de atyp beren tapylar şuny ýaly. Alyberiň-how, çekinmäň-how. Bah. Ýaňy çökgem-ä diýdi, agşam Gowjygat ekeni. A? Gowjygat eken diýýän. Jigim. Ýene ýeke sapar galan ömrüňe iliň gyzyna göz dikeniň iň soňky sapar bolsun, düşündiňmi? Düşündim. Onsoňam şu kafede bize hyzmat edip duran gyzlaram öz jigilemmiz ýaly, öz doganlarymyz ýaly. Akylly bol, düşündiň? Düşündim. Indi gaýtalama. Düşündiň? Bagşaň. Oglanlar sizem bagşaň. Aslynda gelşiksizräk hereket etdim. Şu Ona-da saçagyň başynda. Etmeli dälim bagşaň. Kerwen, otur jigim, otur. Bir zady hiç haçan unutmalyň. Gyz-gelinler enelerimiz biziň başymyzyň täjidir. Olar biziň namysymyz, arymyzdyr. Şu edilen gürrüň Kerweniň ýalňyşy biziň hemmämize sapak bolmaly. Düşündiňiz? Diňläň oglanlar sizden birje etjek haýyşym Hiç göz gyzdyrman özgäň saýlap söýen ýan ýoldaşyna Diňläň gözeller Sizden birje etjek haýyşym Göz gyzdyrmaň bir gözeliň arka daýanjyna Ikilik etme syrdaşyňa Ömür ýan ýoldaşyňa eý gardaş. Ömrüň şoňa bagla sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş bol gardaş Ikilik etme syrdaşyňa ömür ýan ýoldaşyňa eý gardaş Ömrüň şoňa bagla sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş Bol gardaş. Süýji sözüne aldanma, ýalan näzine baglanma. Şeýtandan beterdir olar, ýüzüňe ýalandan güler. Iň soňunda derdiň kim çeker, pes günüňde kim ýanyňda galar. Elbetde ýan ýoldaş, galany biderek ynan, ynansana. Hemmesi wagtlaýyn dost. Düşün, düşünsene ýalanlara aldanma bary boş, bary boş, bary boş. Aklyň aýlan. Ikilik etme syrdaşyňa, ömür ýan ýoldaşyňa, eý gardaş. Ömrüň şoňa baglan sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş bol gardaş Ikilik etme syrdaşyňa ömür ýan ýoldaşyňa eý gardaş Ömrüň şoňa baglan sen çagalaň göz guwanjy bol gardaş bol gardaş. Näme? Gyýw, näme bolýar saňa? Ýuwaşrak bol. Çekmeňe hor çekilermi? Waý-eý. Jümmi! Jümmi! Bela, bela, bela. Bizar şundan, bizar men. Günorta öňňenem hor. Bela, bela. Näme bolýar muňa, näme bolýar? Haý, nahar etmäne bolýar. Waý, eý, Jümmi. Jümmi. Waý, eý. Tur, näme bolýar saňa? Tur. Näme bolýar? Jümmi näme bolýar? Tur. Jümmi. Hä? Waý, sen kime? Waý, Ogulbossan men aýalyň Jümmi. Ogulbossan? Ýok, Ogulbossan. Ogulbossan. Jümmi? San. Ogulbossan jan. Hä, hä. Waý, göw! We aýak ujuňda peç ýanyp dur. A baş ujuňda bolsa kondisioner işläp dur. Näme bolýar saňa? Hä? Saňa diýýän, näme bolýar saňa? Men düşünemok. Men şu gün üşüdip gyzdyrýan. Hawa. Şeýlemi? Hawa. Şu wagt üşütýäňmi sen? Hawa. Hä? Üşütýäňmi şu wagt? Üşütýän. Üşütýäň? Hawa. Ýalan sözleme. Ýalan sözleme. Näme? Gül ýaly. Hä, gül ýaly sen. Ýok, maňlaýymyň gyzyny aýagyma berýän. Aýagyňam joraplymy? Jorapmy? Yssyň içinde. Näme, üşüt, üşütdim, onsoň geýdim. Tur ýeriňden. Tur ýeriňden. Çalt tur. Arkaýyn Tur. ýatmaly. Häli nahar bişirdim. Tur. Gyý, gün günorta boldy. Nahar iý. Waý, näme edibersiň? Ýör, tur. Tur diýýän. Turjak ýok, bolýar-la. Peji bir öçür. Öçür. Ine, öçür, öçüräýer. Öçür. Anha, öçür. Şundanam bir zat bolmaz-a. Düşegiňi al. Düşegiňi al. Ine, aldym. Al. Öňki etýäniňi ediber. Bol, çyk. Aý, senem-eý. Ýöre, düşegiňe. Ojaýda ýataly diýjek bolýaňmy? Düşegiňe nahar el diýjek bolýan. Nahar, nahar. Aý, ýöre, Gör ony. Mydama gohlap ýör. Mydama seni gohlaýar. Aý, senem. Senem, senem, ýör. Be. Bä-dä şol. Aha. Baza salowmaleýkim. Aleýkim essalam. Gowy ýagdaýlaň? Gowy mekan. Geldiňmi sag-aman? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Aý menem Öý içeriler. Sygrym süpürmedi otyryn bir maşyny. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Aý muny arada ussa görkezdim. Aý diýdi, nirde kemçilik bar diýsem, şu hadowoýyny bir laý geçmeli diýýär. Bah. Içinde bir şytdy-pytdy ýeri bar. Bah. Üç-dört sany tigrini çalyşmaly, ätiýaçlygyňam köne diýýär. Ýa radiatorda bir yş bar diýdi. Aý garaz miner ýaly etmedi-dä how. Maşyn yrsgally maşyndyr. Men haýyr tapan maşynym. Miniber gowy maşyndyr bu. Täze maşynyň gutly bolsun. Hawa sag bol. Men näme diýjek bolýan giden zadyny bir çalyşdyryp bir entäk bir reňkine-de bir täzeden bir seretmeli ýeri bar bol. Yrsgal tapan maşynym diýip aýdyp otyrsyň a baş. Hawa hawa yrsgal tapan maşynym şu. Şul saňa-da gelişmän duranok-da bir şul çalyşdyryp diýen bir muny men minsem bir muny sen bir. Dogry Mekan jan. Şuny garabaja men on ýyl mindim. Tüweleme öwrenişip gidensiň-ä ony. Hawa öwrenişdim. Dogrusy saňa şuny men sowgat etdim-dä dogry dämi? Aý sowgat. Sowgat etsemem bir hili şuňa öwrenişipdirin. Minesiň gelip durmy ýa? Görýän welin ýüregim jigläp gitýär-de. Dogrymy aýdaýyn. Ýöne ýaman Halal maşyndyr. Men on ýyl mindim şuna. Ýok baja bir on ýyl minen bolsaň bir Hawa. Yrsgal tapan bolsaň, öwrenşen bolsaň, onda buny maňa berip sen muny miniber onsoň ýene-de bir yrsgal tapyp bir urup gidersiň diýen. Aý köne maşyna häzir men minip ýörsem-ä Baja, menem şuny göwün edip aldym, höwes edip aldym. Bir mineýin, çagalar bilen işime gatnaýyn. Diýip aldym. Ol bu giňräk-de goňşular bilen minseňem ýetýär diýene içi Bolar, bolar. Onsoň bu ýaňky şytdy-pytdy hadowoý, ol bul tigir radiator. Olary, olary sen näme et diý. Aha. Şu tekeriň çaşmaly bolsa, hadowoýy bolsa, näme nemesi bolsa, hawa gör. Onnoň ussa barda maňa aýdaý. Hasabyny aýt, men özüm beräýerin. Hasabyny aýt diýýäň, men salam aýt diýýän köňeş. Ýok. Aý bolar bol ýöne işlerem gül ýaly gidip dur. Tüweleme. Işläň, işläň gaýrat ediň. Işläp otyr, kak işleýär. Iş gaýrat ediň. Iş gül ýaly gidip otyr. Mekan dur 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 dur. Sen nirä barýaň? Hı? Wiý men beýlä göçdüm hä men beýlede. Bolar Gaýrat et, gaýrat et. Sag bol işle. Bolýar, sag bol. Beräýmeliň däl o ýaman. Pulam pulla gerek-ow, haýran galýan-ow men. Başlygym-a gelýär. Baş, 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 baş. Halo baş, başlyk gowy ýagdaýlar baş. Otur otur. Ha bar başlyk gowumy? Baglykmy? Ýaman alada görünýär. Aý köplenç ýüregine düşýäň da Damkrak kaka, wiý Garly kaka. Ýüregine düşýär? Hawa. Aý ýok la ýüregine düşermi? Aladaly adam o, oň işi kän, seňki ýaly bir oturan ýerinde oturanok uzak gün o. Aladasy kän o barmaly ýerler kän-ä sen ýaly däl-ä how. Be! Başlyk näme üçin? Ýa bir zat öýkeläýdimkäň-aý? Be! Ýa yzyndan baraýsamkam-aý? Başlyk näme bolýar diýip. Be! Aý, yzyna geçýänçä köşeşerlaý. Hawa. Sen bu arada beterler. Otursana sen-eý, köp gürleýäň-eý, ýeriňi çalyşýan-ow sen. Eje, hawa. Kakam gowumy gyz? Bolýa, bolýa, gowy bolsun. Kadyr nähili? Hä, şonam öýlendirmeli ejindi. Beýdip sömpülläp ýörmesin-le aýlanyp. Hä. Aý, hawa, şeýdäýsene, bolmasa-da. Bor eje onda, hawa, körekeniň geldi. Habarlaşarys. Bolýa, sag bol. Nämä tagsaýaň gyz sen? Şonça zady bar, gysganan bolýa-da-how. Näme, näme diýýäňiz düşünmedim. Näçe gün ýaşajagyň belli däl bol, o bolşuna-da gysylan bolýar-aý. Kim? Kim bor öýdýäň-aý? Bajam, Azat. Haýran galýan-aý. Düşünmedim. Näçe gün ýaşajagyň belli däl. O nähili näçe gün ýaşajagyň belli däl? Eşitmediňmi? Nämäni eşitmeli men? Wiý, men özümem ýaňy eşitdim-ä. Dugtora gitdik häli. Hawa. Barlatdyk. Kimi? Azady how men itden sag-a men. Kagyzlaryny dugtorlar maňa görkezdi. Ha. Eý. Bizlik neme däl diýýär, ol gaty serýozny kesel. Toba daş etsin, nätdiň gyz? Aňryk gyra çekdi-de aýtdy, Eý, bu diýýär, bizlik däl diýip otyr. Nätdiň gyz, goýsana. Ýaman serýozny kesel diýýär-ä. O biz aýtman ol gizlenip derman däri atyp şeýtdirip bir ot-çöp bilen adam bolup ýören eken-ä-ow. Aslynda şo jigiňi şoňa bermeli däldiňiz-dä-ow, baý maşgala, bagtly ýaşasyn diýen. Otursana. A sen başladyň-a şoň başyny. Sen berdirdiň-ä ejemkiňiz. Aý edil beräýersiňiz öýtmedim-dä-ow, men näbileýin. Hawa meň bäşligim, hawa gowy maşgala, arassa maşgala, hawa baý ýerler diýip sen başladyň-a şoň başyny. Öýlenmäkä gowudy-ow soň muň üýtgejegini men nirden bileýin. Giden maşynym-a Maňadan birinem berenok how köne maşynymda aýlanyp ýörmeli. Soň täzede birini aldymy? Soňam birini aldy al. Iň bolmanda şonsuny maňa berip öňkülerini sürse-de bolýar how. Işigine sered-ä stoýanka etdä ony how. Düşündim-le. Ejeme aýtmasagam-a bolmaz. Bir hili. Ejeňe aýd-a. Şu wagtmy? Gyýw ol zähresini ýaryp sagat giç boldy-a indi şu wagt jaň edip otursa. Ýa soň aýdarmy? Ilki maşyn alyp. Goýsana, soň aýtsaňam bilibem aýtmansyňyz diýip onsoň menden gaty görer-ä. Ejeň how baýguş ýaly şu wagt aýtsaň göni eşitdirýär how ol. Kim bilýär onsoň maşyn aljakmy ony başga birine berjekmi ony. Aýtmasaňam-a bolmaz şoňa. Ony ilki maşyn alaly onsoň aýdaly. Ertir gidemizde aýdaýarys ony. Hawa ertir gidip aýdaýarys. Onyň-a dogry gyýy ýaman bir hili boldy dagy bula. Ertir gidip aýdaýarys. Hawa şeýderis. Eý aýtmasak bizde bizde bir galmasyn o aýdaly. Hawa hawa olam şo. Näme nahar etdiň? Bar holodilnigi aç şo taýda bal bar mesge bar başyň çarada iýde sokulla ýatybersene gyz. Ýüzüm aljak bolsaň ertir gelmeýän men bolýa. Gelmän bökersiňem nirä gitjek. Heý toba daş edewürsin eý daş edewürsin. Nädip onýaly bolaýdy waý. Dünýä jana nebsim agyrýar dagy. Toba. Beh, çynmyka gyz? Aý çyndyr-la ol ýaňkam-a ýalan bolsa edil aýdybilmez näme boljagyny bilip durandyr-a soňundan ýalan bolsa. Waý, bor-da hany ertire bir çykaly. Soňunam görüberdik-dä. Hany ýaňka bir nahar bir zat bereýin men. Ene, şu zatlary men etmelimi, hä? Şu paltany eliňe al, men çapmalymy şuny? Palta bilen eti sen çapmaly, men çapmaly däl-ä. Meň işimmi şu zatlar? Ýatyrsyň günortana çenli. Bol, derrewjek nahar edeli-ä. Aý, sag bol şu zatlary aýdanyňa, bilmändirin men. Ne, näme üçin bilmeli däl sen? Wiý, oglan basýan. Ogul Bossan jan. Ogul Bossan. Hä. Nemeleý boldy. Diýjek bolýan şu derejäni maňa ynandyň. Çapmany. Ha şeýlemi? Taňry ýalkasyn begenýän ýaman. Ýaman begenýän. Begenersiň bolman, begenersiň. Zorajyk çap bir roneriňe uryp sypap durma. Hä, şu maňa beren şu derejäňi ejem pahyr gören bolsa bar-a, begenerdi. Dogry aýtýaň, pahyrlar bolan bolsa begenerdi. Oguljygym öýüniň hojaýynyny ana gör bolup dursun. Bolan bolsa ejeň jan bişirip bererdi bize. Ondan Bol. Bul ýaly öýünde bar-a, läşke çapmak her bir erkege bar-a başartýan däl. Başaryp duran bilýän men, diňe sen başarýaň muny. Berekella. Kim? Bar gapy kakylýar, göreýin. Ana kakylýar gapy. Neme men bir görüp gaýdaýyn. Bolýar görseň görüberis. Wiý nemeli, işden men sorap gelseler ýok diýäýgin. Ýok diýäý, sen menden başga soraýan barmy? Aý goýsanaý boldy seni. Waý waý waý. Heý. Kim? Barýan. Haý kim geldi-kaý? Kim-kaý? Hä? Gaýyjy. Salowmaleýkim. Tüweleme, tüweleme. Balam, hawa. Gowy balam, oňatmy oglum, geldiňizmi sag-amanja? Gaýyneje gowumy ýagdaýlaryň? Oňat, Hudaýa şükür. Gaýyn kakamam oňatmy? Gaýyn kakam, men gowy bolsam, gaýyn kakam gowudyr. Aý, hemme zat size bagly. Hawa, hawa, geliň, geliň. Bizem size bagly. Geliň, geliň. Gaýyn kakamyň saglyklaryny soraly, how. Goý, goý, goý. Menden öňürti nirä eňip barýaň şu wagt? Ýalňyşypdyryn. Yzarap ýör-äý. Kaka. Şu taýda-da gün ýok-da. Bäý, şu gije bir görde gyzyny aldy, pyýasadyny gabat geläýsin. Gaýyn kaka, salowmaleýkim. Oňat gyzym, oňat, oňat, töwerek. Gaýyn kaka, salowmaleýkim. Aý, senem aý boldy. Gaýyneneňe şeýdilýändir. Aý, endik görkezipdir-dä. Gowy ýagdaýlar. Oňatçylykmy? Tüweleme. Aý, läşgeläp otyrsyň eje. Hawa, işletýän maňa. Aý, gelnejeň läşge dogratýar, kesdirýär. Aý, o zatlar aýalyň işi. Biz bir o jaýa geçip, bir çaý-suw içip, bir Gürrüňleşsek. Ýok, dur. Läşgäni çapman nirä gitsin? Çapsyna nahar etmeli häzir. Läşgäni çapmasaň goýmaz. Waý eje bor-a şeýdäýesiň ýog-a şu wagt. Şony aýdýanlar aýal Toba daş etsin. Bar sen çap. Hä? Läşgäni. Läşgäni sen çap. Bolýa öýde çap bärde çap men çapykly bar däl-a. E bar diýýän birinji gezek däldir-ä şol. Ejeň edibersin ýöne aýal adam bir. Köreken gaýrat et. Ýary galdy. Galanyny özüň çaparsyň. Bar kakam jan, bar. Ýary seniňki bolsun, ýary meniňki. Goý, goý, eliňdäki sumkaň näme? Şony bir goýaýarsyň-a bir ýerde. Telefondan başga zat ýok-a onda. Bilip oturanam, sakla endik bolupdyr-da näme? Eý, saklap näme, goý şu taýda. Tüweleme, eli zadam gelşip dur. Aý, hawa, näme? Öýde-de şeý diýýär. Tüweleme. Bişirip berendir-dä. Aý, elbetde, elbetde. Balam, ýör. O jaýa geçip bir gümür-ýamyr edeli balam. Şeýden eje, gowy gürrüňim bar. Hawa, hawa, ýör onda. Şu gün läş giýmek gerekmi? Iki sany ýumurtga çakaý-da. Gyý, gel eje, gel, gel. Otur, otur. Hä, näme boldy balam? Waý, eje, gijeler ýatybilemok-da, ynanaý, Hudaý bar. Ýaman erbet bolýan-da men. Ýo, näme boldy balam, aýt-a. Eje. Hä? Körekeniň ýaranokmyşyn. Näme bolýar diýýä oňa? Men näbileýin näme bolanyny. Keselem dogtorlyk dälmişin. Goýawer-eý, goýawer. Waý, eje, eje, Dünýä janyň gül ýaly durmuşyny sen etdiň-dä. Ana, olar baý, olaň ýagdaýy gowy gül ýaly ýaşar diýip sen etdiň-dä, eje. Sen günäkär şu zatlaryň baryna. Ýok, goýsana balam, men bagt üçin etdim ony. Eje, ýaş başyndan Dünýä jany iki çagaly halyna şoňa durmuşa çykardyň. Hüm, şoňa-da sen günäkär, sen etdiň-ä şony. Ana indi Dünýäjan, iki çagaň azaryny bir çekmeli. Oň ejesem öýünde maýyp ýatyr-a. Oň azaryny bir çekmeli. Hana indi üstesine özem ýaranokmyşyn. Hawa. Hüm, Dünýäjan, indi haçan durmuşyň hözirini görüp ýaşamaly o çaga. Şeýdip, hawa, ýaşlygyny köýüp, şeýdip, ol maýyplaň aladasyny edip, şeýdip ýaşamaly ol. Haçan özi üçin ýaşamaly şol, hä? Aýd-a. A borla balam, näme iş adam öldürenok, seretsin gaýynenesine, nämesi bar? Näme ýaş halyna hökmanmy gyz eje şol? Häzirem wagty, aýtmady diýme. Dünýäjany alyp gaýt. Eý, balam, sen meni çykgynsyz ýagdaýda goýýaň-da, balam. Nädip men baraýyn? Hä? Nädip o maýyp görgülä men şuny äkitjek diýip, ony elinden sogrup alyp gaýdaýyn? Öňem-ä ýüregi agyrly o görgüliň. O iki çaga eje diýýär-ä balama, eje diýýär. Nädip olary alyp gaýdaýyn, balam? Sen meni çykgynsyz ýagdaýa goýýaň, balam. Belki dogtor. Belki dogtor oň derdine derman tapylar balam. Sen beý diýme balam, beý diýme. Köşeş. Eý balam, eý balam. Men siziň bagtyňyza guwandym. Ýer bolýar balam. Ýör gideli. Goý seň diýeniň bolsun. Eje. Hä? Kakam näme? Kakaň. Men näme diýsem şo bolar balam. Kakaň meň diýenimden çykmaz. Ýör balam. Bolýar ýör. Gideli. Gaýyn kaka diýýär-dä. Hä. Döwüm-döwüm, çapym-çapym edendirin men. Näme? Kimi? Läşgäni ýa? Hä. Çap diýdiňiz. Oňarypsyň, oňarypsyň köreke. Saglyklar, iş-güýçler gowumy, gaýyn kaka? Gowumy ýagdaýlaň? Aý, erbet däl. Aý, men-ä bir bir zat aýdaýyn diýip geldim-aý, gaýyn kaka. Hä, aýdyber maslahatyňy. Düýn gepiň tümmek ýeri dutara gitdik. Hawa. Başlyk baja bar-a. Ha. Körekenli. Hawa, meňem başlygym. Hawa. Azat. Hawa. Äý, gaýyn kaka. Ha. Nädip aýtjagymam bilemok, ol dutarlar hat betini, kagyzyny görkezdi maňa gyra çekip. Hawa. Bizlik däl diýip otyr. Beh. Ýagdaý gowy däl diýýär, haçan ýörese ýöräbermeli diýýär. Beh, beh. Men däl, Azat. O nähili oglak däl? Bizlik däl nädeni bir gowy däl kesel-de halanmaýan kesel eken. Haw kör eken ony dugtorlar bilmese kim bilmeli? Aý onçasyny men bilemok ýöne dugtorlar aýtdy-da haçan neme bolsa diýýär gowy däl ýagdaý diýýär. O kesel öňem barmyşyn. Indi şol beýle ýöremäkä gyzyňyzam-a bersek berdik welin şony alyp gaýdyp başga birine. Näme? Ýa ýaş maşgala-da bir gaýyn kaka bir. Aý seň ýemäň. Hany bar tur. Ha? Tur diýen şu ýerde. Goý, naharym Tur diýen men saňa şu ýerde. Aý men nahar bile. Özüňden bir salam helik ýokmy-ow? Waleýkim essalam. Şonam bir zat etmeli. Bolmasa bizi bir zat edýärmi? Salowmaleýkim kaka. Waleýkim essalam. Gowumy? Gowumy? Oňat. O nä keýpinemi? Äý, hawa-la keýpine oglum. Oý, ýogsa-da oglum diýýän-ä. Goşaryňa günde bir sagat dakynyp, pyr-pyr-pyrlanyp ýörüm indi. Indi saňa-da öýlenmäge wagt boldy. Onuňam ýaňy köreken bilen hawa bir seni öýeremizde senem bir kömek etgin how. Hä, toýda hyzmatyň seň bilendir. Ylgagyn hyzmat etgin diýsem, aý, Gaýyn diýýär, kömek eder ýaly bizde artyk süýşük zat ýokdur diýip uwlap otyr. Aý ondan soň gapydan çykaryp kowmaly boldum-da, näme edeýin. Kaka senem-ä kimden kömek soraýaň-aý? Azadyň özi bizar how, Azadyň üstüne ýük şu. Bizar Azadam şundan. Kimden näme kömek soraýaň kaka, gerekmaý? Aý bor oglan. Özem iki günüň biri şu taýda näme edýär? Bor oglan. Aý öz-ä ugratdym. Gider-le häzir. Gitse ýene gelýär iki günden. Ýene öňki-öňkülik. Tanamaýan ýaly etýäň ajy. Näme bider gerek gäle. Bor ogul, bor, arkaýyn bolaý. Wah, jan ogul. Olam bir çagamyzyň maşgalasy. Onam bir gezip aýryp zyňyp bolanok-da. Seretmeli, gözi-gulak bolmaly. Onsoňam oglum, senem maşgala bolaňda, ata bolaňda şu zatlaryň nämedigini şonda düşünersiň. Ýöne sen bu zatlary goý-da, öýlenmäň aladasyny dogry. Senem öýlüşik etmeli. Menem agtyga çowlugy bolmaly oglum. Düşnüklimi? Bolýa, bolýa. Äý, bolýa, düşnükli bolsa. Bar oglum, ejeňe kömekleş. Bar hany. Bäh. Oňatja ýaşaşyp ýörler diýsem. Bu gürrüňler nirden çykdykaraý? Bäh. O ýarawsyzlyk o kesele nädip duçar bolduka? Ýa boş gürrüňmikä? Äý, Alla saglyk bolsa, saglygyny berer, oňat bolup gider. Ýagşy pikirde bolaly. Nesip bolsa ýagşy bolar, gowy bolar. Sag bol oglum taňryýalkasyn tüweleme wah. Sag bol ömrüň bolsun balam. Getir guzym. Gel. Bar oglum açan bire gapyny kakýa. Ejejan. Dursun. Ejemden gowy ýa. Gowmy sen Dursun gowmy? Gowy daş. Gelin geçin. Hany Baýguş nirde? Ha gaýnenemmi? Gaýnenem öz jaýynda. Ýörüň ýanyna baralyň. Ýok. Gerek gel. Gaýneneň gerek gel. Ha onda? Ýör jaýyňa bar. Jaýyma? Jaýyňa. Azat ýok dämi öýde? Ýok işde. Ýok boldy ýör. Meň jaýym. Hawa seň jaýyň. Dörre. Azat ýok dämi? Ýok Azat işde. Eje gaýnenem gaýneneň ýanyna gidelim ýör. Gaýneň gerek. Gaýneň gerek. A onda näme çaý beräýin size gyzgynjak hä? Eje. Näme boldy? Birden nädip beýdip gaýdyberdiňiz-le gyz? Eje. Hä? Eje. Dursun ikiňiziň öýmäňiz gara. Ýa kakam. Kakama bir zat boldy eje. Otur, otur. Kakaň ýyldyza toýnak salýar, kakaňa zat bolanok. Garamy şi? Gara däl, öý dursun, hä? Alam ola, ine bar aýna. Gyzyl, sary, ýaşyl, alam Onda ola. ejemjan, gyzgynjak çaý görüp geleýin. Ikimiz bileje çaý içelim. Ýok, otur, çaý gerek däl. Çaý gerek däl. Dursun. Bar sen balam bärik gel. Başlalymy? Hä? Näme ol eliňdäki? Eje. Sepan. Eje, başdan başla, düşünip, düşüniklije edip başdan başla. Birinjiden mi ikinjiden? Birinjiden başla, düşünme, derrew alybilenok. Ha, ony edil kakamdyr. Ana başla. Ha, gyz. Hä? Sen näme üçin aýdaňok bize? Näme? Hä, bolýan zatlary näme üçin aýdaňok? Hemme zatlar, hemme zatlary aýtmaly ekeniň. Näme üçin gizleýäň? Seň äriň dertli, keselli seň äriň. Sen bagtyň üçin göreşdik balam biz bagtyň üçin göreşdik. Sen näme üçin gizleýäň guzym? Gizleme aýt. Ejeňden hiç zady gizleme aýt. Ejemjan men Öýüňde hiç bolýan zat zatlary bilýämiň sen? Bilemok ejemjan gül ýalak öýde hiç zat bolanok-a. Sen bileňok. Bilseň beýdip oturmarsyň. Hä? Seň äriň dertli, seň äriň keselli. O nähili? Ömür ýok indi oňa. Ömür ýok. Gödük söyleme maňa. Ene, eje, zatdan habary ýok-da, bu görgülini äsgerenoklar, a muňa aýdanoklar gördüň. Nämäni aýdyp bilmelmişim, nämeden habarly bolmalmyşym? Mekana dogtor aýdypdyr. Bul iş, bul iş bizlik däl diýýämişin. O nähili bizlik däl diýýämişin? Azat näme bolsa maňa aýdar-a, meň bilen maslahatlaşar. Gyý, otursana, erkekdir-dä, şonýa-da saňa aýdylarmy? Aýdardy. Saňa aýdardy, gördüňmi, gizläpdir senden. Gizläpdir. Gizläpdir. Sebäbi soňy ýok. Ýok, bolup bilmez. Azat beýleki erkeklerden nä jan ejem jan. Hemme zady maňa aýtýa, nirede işleýä, nirä gitýä, nirede iýip-içýä. Hatda şu taýdan näçede çykyp gitjegine çenli maňa habarly etýä. Azat beýleki erkeklerden däl jan Dursunjan, ejem jan, ol näme bolsa meň bilen habarlaşýa, maňa aýdýa, içini aýdýa. Siz ony tanaňzok meň tanaýşym ýaly. Waý aýdar ony aýdar, ony aýdar, ony aýdar. Başga zatlary aýtmaz. Eje, näme gep uzaldyp otyrsyň? Gyý, tur, paty-puty Tursana, tur, tur, dogry aýtýaň, tur. Nätdiň gyz? Ýok, o nähili paty-putymy ýygnamalymyş, men öýi taşlap nirä gideýin? Indi seň äriňde durmuş ýok, düşündiň dämi? Kakaň jan seni alyp gaýt diýdi bize. Diýdi. Biz alyp gitmeli. Kakaň diýenden çykyp bilmeýän men. Bol, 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 Düşündiň bol. dämi? Duruň onda, men häzir Azada jaňa diýip çyk sorap Azat, göreýin. jaň etmek gerek ýok, otur. Otur, otur. Azat gerekgär. Berekgär. Onda näme üçin? Aýtjak bolsa aýdardy-da şu wagta çenli jaň edip. Ýüregini agyrdarsyň. Hä, öňem bilip dur-a özüni. A onda-da men bir rugsat gidibilmen-ä, eje jan. Gidersiň, baý gidersiň-ä, bol zatlary boş ýere ýygnasana. Ýygnala, ýygnala, näme Bir ýygna, nirde sumkaň? Bir zatlaryňy al, haýsy köýnegiň gerek bolsa. Meň köýneklem. Getir, özümiz salarys. Meň Al, sumkam. sen dursaň bolýar. Getir balam, getir. Dursun aka. Bar dälmi? Meň köýnejiklem. Seň köýnekleň. Iň gowy köýnejiklem. Waý, Dursun. Getir, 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 getir. Zatlaryňy, köýneklerini al derrew şu panelde. Hä? Meň köýneklemi näme etýäň? Getir, getir, Seň getir. köýnekleňi al ýa. Sumkany. Men al bularyny. Al, al zatlaryňy al. Häzir sumkalarynam bereýin. Näme şulary goýup gidäýmeris-ä biz bolmanda-da azap edip. Ýok, eý, näçe. Men gitjek bolamok-a, näme üçin beýtýäňiz? Gideris häzir, gideris. Howlukma. Sal sal Ýekeje äkitýän zadyňam köýnekleň goýmaz. hany. Al Ýekeje eje. zadyňam Bar goýma. zatlarymy ýygnady. Bol. Eý, dursun gyzyllaryny. Gyzyllaryny alma. Esasda Gyzyllam. Sen otur özümiz bileris. Gyzyllam şöyle. Nirde gözle. Şunçamy? Waý, şonçamy. Tüweleme. Şojagaz gyzyl maňa bolýa, şol Azat ýene alyp berjek diýýä, ol maňa hökmanam däl. Eje, muňa sen. Waý. Gözümin aram Baram. He. Dursun. Şuny goýbersin edäýsek nätjek? Eje bir hili bolar-a, yza ýol ýok. Ýok, hiç hilem bolmaz. Ýöne guda bolsa golaram getirer-ä. Wiý, hawa eje, hawa. Muny? Muny özümiz alyp galýas. Ogluňa ýöreňde gerek bolar. Boldy. Boldy. Han boluň. Han onda. Boluň derrew. Bol, bol, bol. Ýör. Çyk. Bar zadymy ýygnadyňyz. Hawa ýygnadyk ýör. Ýör, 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 ýör. Ýör. Ýör Äli. Ýör Äli. Ýok, duruň gitmänkäň men Azat bilen habarlaşaýyn. Ol rugsat berse men şonda giderin. Bolýar. Ýok, Azat gerek, Azat gerek. Ýör. Al, al, götür, götür. Habarlaşman geçersiň. Ýörüň. Näme üçin? Ýör, düşeňme, ýör. Azat bilse näme eder? Azat bilse hiç zat etmez, ýör. Ýör. Azat ýör. Waý. Gerek. Aç işigi. Bol, çalt bol. Çak. Çalt bol. Ýöre, ýöre. Ikijiňden barmasyna, köwüşlerini hemmesini. Başdan barsyna. Goý dursun. Gaý, bu gaýnyna aýdaýsak nähili bolar? Aýtmasagam bu bolmaýarmy? Aýdaly, aýdaly. Ýuwaş ýasana. Eje, gerekmi gyz şo gerekmi? Baý hüşgär bolup otyr, aýtmasak bolmaz. Bu näme zatlar, ymmata sygmaz bala. Baý, eje, ymmata sygdyrsaň-a sygar, sygdyrmasaňam sygmaz-da, ol öz elindäki Ýok, zatdyr-a. aýdaly. Git. Aý, meň özüm bir gaýnyma aýdyp. Ýürsene. Bar, bar maşynyna garaş. Bor eje onda. Maşynyna. Çalt bol. Bar derrew, barýan menem häzir. Wiý, Ogulbossan gujak. Otyrmam. Tüweleme, sag burun gezip ýörenmisiň, saglykmy balam? Otur hany, otur. Şükür Hudaýa. Gowumy öý-içeriler, çagalar hemme? Hudaýa şükür. Özüňiz gowumy? Oňat şükür Hudaýa. Guda, wah, al bir käsejik çaý iç, ýaňja dünýäni demläp geldi, al. Ýok guda, o çaýy özüňiz içiň. Dünýä janyň elinden iň soňky çaý içişiň boldy. Toba, toba, guda, näme diýýäň? Guda, men gyzymy size hyzmatkär diýip bermedim. O çagaňa seret, ärine seret, üstesine-de. Wah, jan, guda jan, dogry aýtýaň, iki çaga-da öz enesi ýaly seretýär, balam. Ogluma-da seretýär. Ine, menem ýük bolup otyryn-a, guda jan, näme etjek, menem bir aýratyn artykmaç ýük-dä şu ýere. Guda diýýän-ä. Men gyzymy alyp gitjek, guda. Kakasy alyp gaýt diýdi. Hiý! Toba, guda. Sag bol. O nä gürrüň boldy? Sag otur, guda. Ogulbossan, guda. Äkitýän men. Sag bol, sag otur, guda. Näme boldy size? Näme gep eşitdiňmi? Näme boldy? Äkitme dünýämi! Bossan guda! Ogulbossan-a! Dünýäm! Dünýäm, balam! Dünýä! Dünýä jan! Dünýä, balam! Balam! Dünýäm-ä! Dünýäm! Dünýäm! Dünýä jan, äkitme! O meň barmy-darym! Äkitme guda! E gaýrat et! Äkitme! Guda äkitme! Gitme dünýäm! Azat janyň ýaňy ýüzi güldi! Guda! Ogulbossan guda! Äkitme balamy! Äkitme! Äkitme balamy! Dünýä! Äkitme! Horkullyň ýatmadyla seň, hä? Hä? Näme boldy? Hä näme aglaýaň men düşünemok saňa. Hä? Eje jan meň gül ýaly günüm bardyda siz meň durmuşymy ýykdyňyz. E, toba diý, toba diý kim ýykdy seň durmuşyňy? Hä? Seň durmuşyňy kakaň etdi. Meň hojaýynym, hojaýynym diýip. Näme menden görýäň? Näme menden görýäň? Dertli adam bilen ýaşap otyrdyň-a. Men şoňa bereňizde ýok-da. Ýok diý, näme men o derdi seň ýanyň bilen berip goýberdimmi? Hä? Men berdimmi şo derdi? Kim aýtýaň ony? Hä? Sen agzyňy ýum. Düşündiňmi? Näme geplemelidigini bil. Meň hojaýynym, hojaýynym diýip. Kakaň etdi ony. Men edemok. Hä, ýene kakamyň habary ýok. Kakaň habarly bu zatlardan. O nähili habarly kakam men hiç zatdan habarym ýok diýdi. Diýse diýkesin ýalan sözleýändir onda-la. Kakaň kiňiz etdiňiz näme etseňiz. Başyňa belany satyn aldyň. Özüň gitdiň öz aýagyň bilen. Men saňa git diýemok. Öý. Öňüm gelenden soňum gelsin diýipdirler. Şükür et. Ine nesip bolsa gül ýaly bagtyň açylyp gider inşallah. O nämäň bagty? Oý. O nämäň bagt açylmagy? Oý, nesip bolsa ine guda gelerler. Senem aparyp goýberis nämesi bagym. O nähili guda geljekmiş? Hiç ýerigem gidemok. Hiç ýerigem gitjek. Goýsana, goýsana. Oý, gül ýaly maşgala gelse bermeli bar, barmaly borsuň-a. Şeýdip oturjakmy? Ýek ötjekmi sen? Hawa ötjek, ýek ötjek. Agzyňy ýum. Agzyňy ýum. Geçen kitap ýapyldy. Täzeden nesip bolsa kitap açar. Otyryn-a özüm. Näme diýseler diýip ýör, otyryn-a gül ýaly kakaň bar. Nämesi bar? Senem ine gül ýaly bolup gidersiň. Nesip bolsa. Bizem ine, gördük, hemme zadam gördük. Gitmen. Hä? Hiç ýerigem gitmen. Agzyňy ýum! Näme üçin ýokmuşyk sen? Hä? Näme üçin? Näme diýsem, şo bolar, eşitdiňmi? Eşitdiňmi? Boldy, gep tamam. Eşitdiň? Hä diýersiň. Dünýä. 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 Eje. Eje. Azatjan. Balam. Oglum geldiňmi? Geldim ejem. Göç ýigidim geldiňmi? Ejem jan. Aglaýyn balam. Hı? Näme boldy eje? Men saňa nädip aýdaýyn bolan zady balam. Näme Wah, boldy? men saňa Saglygyň gowumy? Saglygym men gowy. Men gowy ýöne saňa nädip aýtjagymy bilemok. Nädip aýtjagymy bilemok oglum. Näme boldy? Eje jan, aýdaý-da. Dünýäme äkitdiler balam. Dünýäme äkitdiler guzym. Kim äkitdi? Näme üçin äkitdiler? O ýylan ýaly aýal dogany bar-a. Hawa. Şoň bilen albasdy eje salyp gitdi ony. Sebäp näme diýýär? Sebäbi biz ony gelin däl-de, hyzmatkär hökmünde saklapdyrysmyş, balam. Wah, wah, ejem jan. Balam. Giň bol ejem jan. Hemme zat gowy bolar. Men ony dünýäme deňäp sakladym-a. Janym ejem jan, aglamaý. Sen aglaýaň men elim aýagym ýitýär. Eje haýyş edýän, aglamaý. Hemme zat gowy bolar. Alla beýikdir. Ejem jan, sen ynanýaňa maňa? Eje. Haýyş edýän. Azajyk özüňi ele al. Hemme zat gowy bolar eje. Aglama. Men häzir gelýän eje. Azajyk otur ejem jan. Aglama eje. Dessine gelerin ejem jan. Gelýän häzir. Näme üçin maňa jaň etmediň? Näme üçin maňa jaň etmediň? Ah! Näme üçin maňa jaň etmediň? Näme üçin? Oh. Telefonyň nämä goýup gitýäň? Näme üçin goýup gitdiň? Ömrümiň gül ýazynda Az pursat ýadym bolduň Durmuşda arzuwlarym Köňülle ýarym bolduň Durmuşda arzuwlarym Köňülle ýarym bolduň Adyň aýdyň köňülle, Keşbiň surat didemde. Küýsesim-de görmeýin, Baky gal ýüregimde. Söýdi ýürek neýläýin jan, Baky gal ýüregimde. Durmuşda hemme kişi Ýaşaýarlar şat bolup Küýsesemde görmäýin Görünersiň ýat bolup Söýdi ýürek neýläýin Görünersiň ýat bolup Adyň aýdyň köňülle Keşbiň surat didemde Küýsesemde görmäýin Baky gal ýüregimde Söýdi ýürek neýläýin jan Baky gal ýüregimde. Adyň aýdyň köňülle, Keşbiň surat didemde. Küýsesemde görmäýin, Baky gal ýüregimde. Söýdi ýürek neýläýin jan, Baky gal ýüregimde. Söýdi ýürek neýläýin, Baky gal ýüregimde. Baky gal ýüregimde. Baky gal, baky gal ýüregimde. Waý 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 şumjaryp aglap aglap leret aglap leret meň balamyň gowy ýaşamagyny isledim oň. Jümmi düşünýäňmi sen meň aýtýan zatlamma? Nä görgim ol? O görgüli maýyp aýal. Oňa seredip otyr, iki çaga seredip otyr. Nä görgim? Nä görgim beýdip? Hezil edip bärde bolsun özüm gowy ýer taparyn oňa. Hä, Ogulbossan. Hawa näme? Sen ýalňyşýan bolaýma? Men näme üçin ýalňyşaýyn? Men hemme zady bilip otyryn, görüp otyryn. Sen ýalňyşdyň. Sen ýalňyşýaň. Men hemme zady bilýän, görýän, özüm bilerin. Sen başlygym, başlygym diýip, bir kesellä zat edip. Dogtorlar aýdypdyr-a oňa bolanok diýip. Şu ýerde bir düşünişmezlik bar bolaýmasyn? Ýok, ýok, goý men hemme zady eşitdimem, gördümem. O maýyp aýala seretmek gaty kyn o çagama. Iki çaga seredip, oňa öý, hojalyk ýok-la gyýw, ýok, bolmaz-a. Dur, dur, dur. O gyzyň-a maňa zat aýdybilenok. Ýene sen bir oturyp gyzyňdan ýagdaýyny sorap, düşünsäýmeli ekeniň-dä. Wah, Jümmi, soradym, düşünişdimem, soradymam. Men hemme zady bilýän. Indem meň özüm bilerin, näme edip, näme goýmaly, özüm bilerin, Jümmi. Düşündiň däm? Bileniňden galma. Borla, derrew bir zady ýanap gaty görjek bolýar. Bolýar. Goý, nirä barýaň? Nirä baramda saňa näme? Mundan öň maňa sen öwretýärdiň o zady. Murtuny syh-syh edip. Otur baş. Aý aý otur tur diýýän. Baş gelýäňmi baş gowy. Gowy ýagdaýlar. Bar kaka. Otur başlyk otur. Men saňa näme tabşyrdym? Tabşyrdyň başlyk. Men saňa näme diýdim diýýän. Işläp işläp ýör başlyk gowy işläp ýör. Her kim bir ýerde aýlanyp ýör. Aýlan aýlanmaz başlyk aýlanmaz. Tör dawaý üstünden aýlan. Bor bor bor. Ylgyýsa senem o. Işläň baryň o. Näme diýdiň işle diýip dur başlyk maňa näme durdyň. Bolaý oçartyra-ow. Nägile adam ekeniň-a gör. Bu işle diýdimi işle-de, gör dagy iş. Eý, sen näme bärde iki eliňi arkaňa tutup aýlanyp ýörsüň? Ammar tertiple diýýän men saňa. Hawa! Işläý-ow, gör. Gelýär, baş gelýär, baş gelýär. Dur, baş gelýär. Ylga diýýän! Has ýumşak boldumy öýdýän görýän. Eý, Hudaý! Bu bolup ýören zatlary. Eý Hudaý. Bolup ýören zatlary. Wah, öz başlygyň how, başlygyň. Gül ýaly maşgala. Näme üçin alyp gaýtdyňyz? Öz balaň bagtyny ýatyryp näme üçin alyp gaýtdyňyz? Gül ýaly maşgala. Heý, ene bolup, gül ýaly çagaň bagtyny ýatyryp. Hak seni. Kaka. Salowmaleýkim. Ammarda näme üçin ýatyrdyň? Häý. Öýdem-ä baraňok kaka. Näçe gün boldy eýýäm? Wah, jan oglum. Öýe barar ýaly boldummy? Kaka, beý ejem bilen Dursunam-a dünýäni ýene başga birine durmuşa çykarjak bolýarlar. Näme? Masgara etdiler-ow kaka. Ile çykar ýaly etmediler-ow, ile çykar ýaly etmediler hiç hili. Utanjaw. Ejeme aýdyp aýdyp indi. Seň şol ejeň gara ýylana meňzäp duran şol ejeň Meň bar durmuşymy ýere gömdi. Indem öz çagalarynyň bagtyny ýykýa. Hak seniňem. Kaka. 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 Düşünýän. Bagtlary bolsa bolýa gaýyn ejem. Ana gülýär, gülýär şo. Gaýyn kakamy men. Hä. Jümmi, sen nirde bolduň? Ýeri. Körekeniňizi köke süýji bilen bakyp otyrdyňyzmy? Näme bolupdyr? Näme beýle kineli gürleýäň? Näme bar şeýder ýaly? Hä? Näme üçin öýe gelmediň? Näme öýüň ýokmy? Ha nirde bolduň sen? Gelmeli näme öýe? Hä? Gelmeli näme sen öýe? Öýüňde ýatyp turmaly näme sen? Näme üçin işde ýatyp turýaň? Nädip gelsin eje kakam öýe? Aý, biz-ä gelip gidip ýörüs-ow. Agzyňy ýum. Eneli gyz bolup bar-a. Ile çykar ýaly etmediň-ow. Masgara kakam edarada ýatyp turup ýör. Waý, näme Näme edip ýörsüňiz-ow? Waý. Näme bolupdyr? Hä? Hä? Näme bar şeýder ýaly näme bar? Men balamyň bagtly bolmagyny isledim. Balamyň bagtyna guwanmak isledim. Ýok, sen bagtly bolmagyny isläňok. Öz gül ýaly maşgalaň, öz gül ýaly çagaňy Hä? Şol owadan maşgalasyndan aýryp yzyna dolap getirdiň. Beý diýme. Men ony Sen ony. Men balamyň maşgala bolup bagtly bolmagyny Gapyl! Öz balaň gül ýaly bagtyny ýatyryp, maşgalasyndan aýryp, yzyna dolap getirdiň. Beý diýme. Men Indem ony başga birine durmuşa çykarjak bolýaňmy? Beý diýme. Men oň bagtly bolmagyny isledim, eşidýärmiň Jümmi, bagtly bolmagyny isledim. Ýöne men Ýeri akylly gyz. Bu gürrüňler nirden çykdy? Aý kaka men-ä bilmedim Mekan bilmese. Maňa-da dutar aýtdy. Aý sen bigaýrat. Näme dymýaň? Sen öz bajaň elinden öz lukmalyňy çeýnäp otyrsyň, ýene-de oňa ýamanlyk edýäň. Häzirem äriňem Alla, ikiňizem dünýä gyzyňy öz maşgalasyna hiç zat bolmadyk ýaly gaýtaryp gel. Eger şony etmeseňiz, men ikiňem külüňizi göge sowuraryn, eşitdiňizmi? Turuň! Diýmäýin diýsem. Jil saňa näme gerek? Näme dymýaň? Men men balalarymyň bagtly bolmagyny isledim. Men çagalarymyň bagtly bolmagyny isledim. Tersine sen balaň bagtyny ýere sokduň. Ýalan. Men balamyň bagtyny Kapyr! Agzyňy ýum. Haýyş edýän, ýum agzyňy ýum. Çyk. Öz balaň goşuny düw-de öýüne ugrat. Tur! Bar. Ugrat gyzyňy. Öz maşgalasyna ugrat. Bolýar. Öz ýalňyşyňy düzet. Jimmi meni bagyşla. Bar gyzyňy ugrat. Haýyş edýän. Bolýar. Ugrat gyzyňy. Geç kaka. Sag bol kaka. Heý, jan oglum. Gaýtama oglum. Men saňa sag bolsun aýdýan. Sen öz mähriban doganjygyň maşgalasynyň bitewi Agzybir, gowy durmuşda ýaşamagyny isledim. Men şu çaka çenli ejeň bir aýdanyny iki gaýtalatmadym. Ýöne bu gürrüňler nädip, nirden çykýar men haýran. Maňa şu zatlara düşünmäge kömek etdiň oglum. Sag bol oglum, sag bol. Kaka. Ha oljum. Ejem haçan gelýä? Ejeňem basym gelýä Umytjan. Kaka. Ha oglum. Öň ejem bilen gelýärdik. Oglum. Arkaýyn çöregiňi iý nesip bolsa ejeňem bolar indiki sapar. Bolýamy oglum? Iýiň oglum. Umytjan iýýäňmi oglum? Siz näme üçin sorag berýäňiz? Siz kafe gideliň diýdiňiz dämi maňa? Şeýle ber oglum. Boluň onda çöregi iýeliň-dä. Geçireýinmi? Haýsyndan alyp bereýin? Şundanmy? Saňa-da mundan. Boldy. Al Bilaljan. Al Umytjan. Al oglum. Iýiň ana, işdäňiz açyk bolsun. Suwuňyz-a bar. Işdäňiz açyk bolsun. Al oglum. Saçyma gar ýagsa-da, Ömrüm saňa garaşar. Näçe agyr degse-de, Gözlem saňa garaşar. Uç-gyraksyz giň dünýä Şeýle bir dar görünýär Geläýjek ýaly göýä Menzil saňa garaşar Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardam Halas etjek otlarda Gözlem saňa garaşar Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardam Halas etjek otlarda Söýgim saňa garaşar. Unutsam-da özümi Wah, unutmadym gözleriňi Gözläp giden yzlaryňy Gijäm daňa garaşar Dolansana ezizim Ejizim men ejiz Başyňa ýassyk dyzym. Gojagym garaşar. Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardam Halas etjek otlarda Gözlem saňa garaşar Bu gün özge ýatlarda Gözleýärmiň sen ýardan Halas etjek otlarda Gözlem saňa garaşar.